Esselamu Aleýkum we Rahmetullahi we Berekatuh. Men Muhyiddin Türkmen. Bu günki videomuzda sizlere Amerikadaky uniwersitelerde nämeler bolýar, şony aýdyp berjek. E, bu e, Filistinler üçin bir kyýam başlatdy Amerikadaky uniwersiteler. Kolumbiýa uniwersitetinden başlady bu kyýam. E, Kolumbiýa uniwersitetinden soň Harvard, Los Angeles, Los Vegas uniwersiteleri ýa-da ketdeken dünýäniň ana birinji, ikinji ýa-da ýedinji uniwersiteleri goşulyp başga ana dünýäniň her ýerinde, Rufada, Türkiýede ana her ýerde Üniversiteler kyýam etdiler üniversitedäki danyşçular hatda danyşçularyň ustatlary professorlar dagyň inim hemmesi kyýam etdiler hatda Amerikada Mossad nämäniň Ysraýylyň istihbaraty bolýar Mossad Mossad öz resmi hesabynda aýdan eken ki Amerikadaky ustatlar ýa-da danyşçularyň hemmesi mesleklerinden aljak ýa-da ellerine belgelerini berjek gel diýip hawa Şulardan ana birisi şol köpräk kişiler bendä girdi. Şo sebäpden ana şägirtlerden, şo danyşçulardan Amerikanyň Harvard uniwersitetinde meň bir dostum bardy. Ady Ibrahimjan, Afganistanyň türkmenlerinden bolýar. Bul oglan bir 40 gün ýanak içerde ýatmaly bolupdyr, zindanda. Ama medrek berip berilmeyjegem biraz kem müşgilräk diýär. Ama akybeti belli bolmaýanam köp kişi bar. Amerikada bu. Dünýäň başga ýerlerinde ana ödüp tutlama tutma gaýry ýok. Türkiýede gaýry azatlyk danyşçular özleri ana çykyp daşary Filistin üçin bir kyýam etýärler ama Türkiýede gaýry hiç kim hiç zat diýen ýok. Men özüm Türkiýede bolduğum üçin bilýän. Ama başga ýerlerde ana Amerikada ýa hem-de Rufanga ýa başga ýerlerinde intejik polisler müdahale etýär. We şu Amerikadaky şol oglan Ibrahimjanyň özi bilen de gepleşdim. Ana bir gelnejesi bardy, onuň bilen gepleşdim, kennekesi bilen. Ol özi ana Los Angelesda kazy. Onuň özi bilen gepleşdim. Ol aýtýar ki, eger biller ha wagtynda müdahale etmesek, bul ogluň da belki akybeti belli bolmaz. Belki-de ana medrekini bermezler diýýär. Ibrahim janyň hem özi ana Afganistan türkmenleriniň içinden köp bir ana gynçylyk bilen Amerikanyň Harvard uniwersitetine köp bir gynçylyk bilen gidip bildi. Ana indi örde okup ýören bir oglan ana ezýetler çekiýär diýýärler ana şu istihbar Israil istihbaratynyň aýdyşy şekilli. Köp kişiniň ara medreklerini berjekkämişinler, şu kyýama gatylanlardan. Bu Ybraýymjan-da şu kyýama gatylanlaryň başlyklaryndan birisi bolansoň, ona şu rakam bir jeza beripdiler. Ýa hem-de professorlara köpräk jeza berip, ana haryç nämelerden, uniwersitelerden haryç et diýýärler, ana çykarýarmyşynlar. Şolary-da aýtdyk. Indi ana Allah Azze we Jelle özlerine ejirlerini köpräkden bersin. We bizlere-de mana şular ýaly zulma ugran insanlara ses çykarmak galýar. Iman Röwşen kanaly bolup. We inşallah ana köpräkleri hristian, nasara. Olary da Allah Taala din İslam bilen ana şereflendirsin, din İslam bilen olaryň bir näme diýen jaýlaryny uly etsin. We inşallah bolar da. İslama da girerler. Ana Allah Taala nuruny tamamlıyor. Görüp oturşuňyz şekilde dostlarym. Indi ana biller etmedik e, musulmanlar 2 milyar bu musulman bolup biller edip bilmedik ama Allah Taala görüň hristianlar bilen dünýäge e, görkezip otyr ki men nurumy tamamlaryn diýip. Millionlarça kişi de İslama giripdir. Kolumbiýa we e, Los Vegas uniwersitetinden e, bir video atypdy meň bir e, dostum şu ýerden de. Indi garaň, Yslama girip ýatylar. Millionlarça kişi, müňlerce kişi. Bu gün birler türkmenler we hem-de ana öwelde musulman bolan şu 2 milliard musulman bolan kişiler ýa şulara ýol görkezip başdaklary bolar, ýa hem-de Allah Taalanyň nuruny tamamlajak bilen birler-de zelil bolup galar. O sebäp bilen birlere düşen inşallah şulara ýol görkezmek, ana ýalňyş bir din öwrenmesinler diýip, şolara ana diniň dogrusyny aýyp bermek bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.